Türkmenabadyň bazarlarynda döwlete degişli sowda nogotlarynda satylýan ýagyň xaridary barha köpelýär. Bazar narhyndan biraz arzan ýagyň satylan wagtynda döreýän nogotlarda beýdüzgünçilikler ýüze çykýar. Türkmen başyda narhy günde ütkeýän günebakar ýagy satywda seýrek bolýar. Balkanda günebakar ýagynyň ýene gymmatlanlygyny we käbir şäherlerde satywdan ýitirim bolandygyny 10-njy noýabrda habar beren ýerli habarçymyza görä, şu günler iň arzan ýagyň 1 litri 42 manatdan satylýar. Deňeşdirme üçin geçen hepdeniň dowamında iň arzan günebakar ýagy hususy sowda nokotlarynda 35 we 37 manat aralygynda satylýardy. Habarçymyz geçen hepde Türkmenbaşynyň döwlet dukanynda ýag sowdasynda dören dawadan soň döwlet tarapyndan kesgitlenen bahadan ýag satywynyň doly ýatyrlanlygyny belledi. Ýatlasak 6-njy noýabrda şäheriň 1-nji döwlet dukanynda 1 litri 18 manatdan satywa çykarylan ýagyň ýany bilen bahasy 30 manatlyk Türkiýede öndürilen miwe suwuny satyn almak talap edilipdi. Şonda nowatda duran 1000 golay adamlaryň arasynda nägililik döräpdi. Dören ýakalaşma dukanyň ýapylmagy bilen tamamlanypdy. Balkandaky habarçymyzyň 10-njy noýabrda beren maglumatyna görä, geçen hepdedäki şol ýagdaýdan soň yerli häkimetler döwlet dukanlarynda arzan ýagyň sowdasyny tasýoly toktadypdyr we dukan satyjylary üçin ýörize sapak geçirmek işini ýola goýupdyr. Emkeme ofisiýerleri bolup biljek protest ýakalaşmalarynyň öňüni almak maksady bilen dukan satyjylar üçin bir hepdelik oku sapaklaryny geçirýärler we döwlet dukanlaryna dukan satyjylarynyň hasabyna temesel sim kart üstü bilen internet arkaly oda garalykdan görkezýän kameralary gurnaýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly Balkanly Çeşme gurrun berdi. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen Balkanly çeşmeler ýyladyň iými derurlygynyň esasyny düzýän ösümlük ýagyny häzirki bazar bahasyndan satyn almagyň köp maşgalalar üçin el ýeterli däldigini belleýärler. Türkmenbaşy we Balkanawat şäherlerine ýagy 40 manatdan geçen bahadan satyn alyp bilmän gaty kösenýän maşgalalar gitdigiçe köpelýär. Käbir raýatlar tanyşlary Aşgabatda ýaşaýan bolsa, olardan haýyş edip 18 manatdan satylýan günebakar ýagyny sargaýarlar. Elbetde bu çykalga däl, emma her kim mümkinçilik gözleýär. Di Balkanawatly Çeşmeýdär. Bu aralykda Balkanawatda gytçylyk diňe bir günebakar ýagyna däl eýsem paxta ýagyna hem degişli. Paxta ýagy hem satywa çykarylmady, adamlar paxtanyň hapa ýagyna da zar boldular diýip habarçymyz belledi. Onuň sözlerine görä satywda 1 kilogramy öň 30 manatdan satylan malyň ýagy hem şu günler tapdyrmaýar. Çeýlede marda öndürilen arzan margarin ýagyny hem tapmak kynlaşypdyr. Günebakar ýagy döwlet tarapyndan kesgitlenen bahasyndan ýagny 1 litri 18 manatdan şu günler Liwap vilayetinde satylýar. Emma Türkmenabadyň gök bazarynda günebakar ýagy satylanda uly nowatlar döreýär. Xaridarlaryň sany gün-günden artýar. Azatlyk radiosyna gowşan videoda döwletiň garamagyndaky sowda nokadynda ösümlük ýagynyň satylan wagtynda dören nowaty görmek mümkin. Şäher ýaşaýjylarynyň 10-njy noýabrda gurrun bermegine görä şol gündäňdan gök bazaryň 3 ýerinde arzan bahadan orsetde öndürilen Maslenitsa adly günebakar ýagy 1 litri 18 manatdan satylypdyr. Goňşym hökümet bazara ýene-de ýag çykarypdyr diýip aýdan soň ýerden bazara gitdim. Bazaryň merkezi girilgesini ortasyna we köne balykçylaryň işlän ýerine ýag satylýan eken. 1 litr ýagyň bahasy 18 manat, emma öňkisi ýaly ýanyna çüren alma ýa-da sogun berip 20 manatdan satýarlar. Meniň duran nowbatymda 250-300 golay adam bardy. Beli nowbatlar köpden bäri döremänni. Diýip Türkmenawatly ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlygyň yerli habarçylary bazarda we hususy dukanlarda ösümlük ýagynyň bir aýdan gowrak wagtlap asla bolman noýabr aýynyň 7-sinden bäri satylýanlygyny, emma ony alyp satýan araçylaryň hem köpelendigini belleýärler. 1 litri ýanyna ýüklenýän haridyň bahasy bilen 20 manada satylýan günebakar ýagyny şol bazarlarda hususiýetçileriň elinde 30 manatdan görse bolýar diýip habarçy belleýär. Türkmenawatda hem ýag nowatlarynda beýdüzgünçilikler döreýär. Nowatlarda duran adamlaryň arasynda dartgynlylyk artýar. Bu aralykda Çärji we Trawynyň owalarynda döwlet dukanlarında ýyl arasynda paýok diýilip adlandyrylýan un satylyp başlandy. Döwlet tarapyndan kesgitlenen bahadan satylýan un alyjylara satylmaly bahasyndan 18% ýokary bahadan hödürlenýär. 11-nji noýabrda dukana un geldi diýip habar berdiler. Bütün oba bolup un almaga gitdik. 50 kilogram unyň resmi bahasy 170 manat, emma dukan satyjysy özüne goşmaça gazanç etmek üçin
Onun üstüne 30 manat koyup satdy. Adamlar unu bolsa bolýar diýip satyjynyň goşmaça gazanç etmegine hiç ýyly reaksiýa bildirmediler. Dip yerli çeşme gurrun verdi. Uzağa çeken adyk gytçylygy ila darasında aladalanmalary artdyrýar. 7 ýyl bäri adyk yetmezçiligini baştan geçirýän türkmenistanlylar ýagdaýyň hasam agyrlaşmagyndan howatyrlanýarlar. Ýurt ýolbaşçylary we söwda resmiýetleri tutuş ýurtda bir aýdan gowrak wagt bäri saklanýan ýag gytçylygynyň we 2017-nji ýyldan bäri dowam edýän adyk yetmezçiliginiň sebäplerini şu çaka çenli düşündürmediler. Türkmenistan'ın ilmi idaralarına barlyk işlerini alyp barýan ýaş alymlar bu pudokda höküm sürýän demekdiriji häkimet gödäwçiliginden şikayet edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlarda gurrundaş bolan bir farmakolog özleriniň gurbanyny Berdimuhammedowyň öňe sürýän dermanlyk ösümlikleriniň insan saglygyna peýdalaryny suwd etmäge gönükdirilýän ilmi barlyklary mejbur edilýänliklerini gurrun berýär. Kär boýunça himiýa hünärmeni bolan beýleki bir ýaş alim ýurdun barlyk hanalaryna kimiki maddalaryň howpsuzlyk edaralary tarapyndan berk gödäwçilik astyna saklanylmagyny ýerliksizlik adlandyrýar. Häkimiýetleriň howpsuzlyk paranoýalary we gorkulary ýaş alimlary hakyky ilim bilen meşgullanmakdan mahrum edýär. Diýip himiýa hünärmeni aýdýar. Men holesterine garşy täsirli bir satin dermany oýlap tapmakçy boldum. Ýöne maňa Gurbanguly Berdimuhammedowyň ileri sürýän buýan kökü we ýüzärlik ýaly dermanlyk ösümlikleri boýunça has takygy buýan köküniň galyndylarynyň düzümindäki aktiv maddalar barasynda ilmi iş alyp barmak tapşyryldy. Diýip farmakolog aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýaş alimler syýasatyň ilim we tehnologiýalar pudugyny agylyk edýänini aýdyp bu ýagdaýyň ýurdun geljegine zar burýanyny duýdurýarlar. Ilmi işgelere belli bir derejede erkinlik berilmese ýurtda öňe düşlükleriň bolmajakdygyny berk ýatdyrýar diýip Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň ýaş alimlary aýdýarlar. Ilmi işgäriň hukuk ýagdaýy hakyny Türkmenistanyň kanuny ilmi barlyklaryň ugrunyň temasynyň we usullarynyň saýlanylmagy babatyna ilmi işgäri erkinlik berýär. Ýöne holesterine garşy derman oýlap tapmagy bolan isteklerine garamazdan bu ýony köküniň insan saglygyna peýdalary barada barlyk işlerini geçirmäge mejbur bolan ýaş farmakolog özüniň we kärdeşleriniň diňe dermanlyk ösümlikleri bilen başagy edilmegini ýazgarýarlar. Lukmançylyk geçmiş bolan halk maslahatynyň başlygy prezident Gurbanguly Berdimuhammedow dermanlyk ösümlikleri hakyna bir näçe tomlyk kitap ýazdy. Ol dermanlyk ösümlikleriň insan saglygyna peýdalaryny ýerli wagt etmekde tanalýar. 4 ýyl çemetinden odal koronavirus keteli dünýäde pandemiýa oglan edilende Berdimuhammedow bu virusa garşy ýüzärlik tütüdülüp görüşilmegini maslahat beripdi. Onuň çay, melhem we ilham eseri beýle kitaplardan bir hatarda ýurdun döwlet media serişdelerine giňlen propaganda edilýär. Şeýle wagt işleriniň depküniniň güýçlendirilmegi ýurtda ilmiň öýjügi hasaplanýan Ilimler Akademiýasynyň öz üstüne alan takyk wezipelerini amal etmegine de päsgelçilik berýär. Farmakolog Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda özüniň odallar syýasatyň we senzuranyň diňe gumanitar ugurlara degişçiligine inananlygyny, ýöne ilmi barlyk işlerine girişip başlandan soň bu ýagdaýyň takyk ilimlara da degişçiligine şaýat bolanyny gurrun berýär. Bizden Gurbanguly Berdimuhammedowyň dermanlyk ösümlikleri kitabyndaky pseudo ilmi öňe sürmeleri ilmi taýdan tasdiklamagy talap edýärler. Diýip ýaş alim aýdýar. Ýa-ni ýakyny Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitabynyň 16-njy tomu çapdan çykdy. Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň bu ýygyndysyny prezident wezipesine girişenden soňra çap edip başlady. 16 tomluk eser çöllük Türkmenistanyna ösüp ýetişen ösümlikleriň dermanlyk aýratynlyklaryny öwrenýär. Berdimuhammedowyň taglimatlaryna esaslanyp ýurdun saglyk edaralaryna we media serişdelerine ýannagyň gülü, bu ýonyň kökü, ýüzärligiň tüssesi, düýe çaly we sadygyň külü ýaly halk tebipçiligine dayanýan serişdeler giňlerimne wagt edilýär. Bulardan başga da ilmi barlyk hanalarda gözde geçirilen meşgullanýan ýaş alimler barlyk hanalaryň maddi üpçünçiliginiň hem pesdigini aýdýarlar. Ilmi tejribelere zerur bolan himik serişdeler gaty azlyk edýär. Men kär maddalary öz hasabyma satyn alýaryn. Diýip beýleki bir himiýa hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Onuň sözlerine görä barlyk hanalarda käbir maddalar asla ýok. Ol şeýle halatlarda käbir himiki serişdeleriň diňe Aşgabatda bir nokotdan satyn alynıp bilinýänini aýdýar. Ýöne bu barada başga jekmejeklik bermeýär. Himiýa hünärmenine görä häkimetleriň ýurdun barlyk hanalaryna kimiki maddalara gödäwçilik işleri 2017-nji ýylda Lewapolatynyň Däne we Trawnyň orta mekdepleriniň birinde laboratoriýalarda saklanýan bir maddanyň tötenleýin poliýuzy serişde gaçyp mektep okuwçylarynyň demalyş ýollary bilen bagly saglyk şikaýetlerini başdan geçirmeginden soň barlyk hanalarda kimik maddalara gödäwçilik işleri güýçlendirilipdir. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Himiýa institutunyň bir ilmi işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda Milli Howpsuzlyk ministrliginiň
2019-njy ýylda ýurdun çägine kimiki maddalary gödäwçiligi hasy güýçlendirip başlandygyny aýdýar. Şonu ýurdun ähli barlyk hanalaryna bar bolan kimik serişdeleriň sanagy gaýtadan nüzülip, bu sanaglar Kimya institutuna iýerildi. Diýip kimya hünärmany aýdýar. Ýöne ýaş alymlar şeýle çäreleri howpsuzlyk aladalary bilen nälde häkimetleriň howpsuzlyk bilen bagly paranoýalary we gorkular bilen esaslandyrýarlar. Türkmenistany 1951-nji ýylda döredilen Ulumlar Akademiýasy garaşdyrlyk ýyllaryna täsirin täleýi başlany geçirdi. İlk başda ýurdun birinji prezident Saparmat Niýazow bu akademiýany ýapdy. Soňra ýurdun ikinji prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2009-njy ýylda Ulumlar Akademiýasyny gaýtadan açdy. 2012-njy ýylda Berdimuhammedow bu edara ilmi barlyk işini geçirmek üçin $10 milyon bölüp berdi. Ýöne 2016-njy ýylda prezidentiň teklibi bilen Ulumlar Akademiýasy 3 ýylyň dowamyny döwlet tarapyndan maliýeleşdirilmesi edildi. Geçen 10 ýyllykda bu akademiýanyň düzümine käbir institutlar dargadyldy, birleşdirildi ýa-da ýurdun beýle käbir ilmi edaralaryna berkidildi. Meselen bir döwür Ulumlar Akademiýasynyň matumly adynak Dil we Edebiýat instituty, Milli Golýazmalar instituty bilen Taryh instituty bolsa, Arheologiýa we Etnografiýa instituty bilen birikdirildi. Azatlyk radiosu ulum we tehnologiýa pudugynak meseleleri boýunça Türkmenistanyň Ulumlar Akademiýasynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Moskwa tarapyndan gollanýan Sowetiň paýtagtyna Suhumyda tutsak edilen 5 aktivist bilen baglanşykly başlanan protestlerden soň Abhaziýanyň lideri Aslan Bajaniýa Gürjistanyň bölünji Sowetiniň howpsuzlyk geňeşiniň adatdan naşary ýygynyny çağırdy. Ulu guruluşyk meýilnamalaryna garşydyklaryny aýdan 5 aktivist Suhumyda Sowet mejlisiniň daşynyna bir kanun çykarjy bilen bolan çaknyşykdan soň tutsak edildi. Baş prokuror Adgur Agrba bu 5 adamyň adatdan naşary mejlisden soň parlament binasynyň howlusyny bir kanun çykarjaga garşy bir kanun hereket edenligini aýtdy. Ýakalaşmanyň videosyny çap eden Telegram kanallary kanun çykarjynyň adynyň Almas Akaba bolanlygyny habar berdiler. Tutsak edilen we soňra yerli howpsuzlyk gurulugynyň binasyna kidilen 5 adam: Umar Simeri, Gari Kokaya, Almazkan Arzinba, Ramaz Jopuwa hemde Aslan Gavaramiye barada habar 11-nji noýabr güni güýçlik sosial ulgamlarda çalt ýaýrap aktivistleriň eltilen binasynyň daşyna dören öz akymlaryň protestlere sebäp boldy. Bu protestler soňra Suhumynyň merkezine hem baryp ýetdi. Agrba diňe 4 adamyň adyna gyzap Gavaramiýanyň tutsak edilenligini ret etdi. Tutsak edilen aktivistleriň haýal etmän boşadylmagyny talep edýän demonstrantlar Gumist we Kodor köprülerini, avtolow ýoluny petiklediler. Kodor köprüsiniň petiginiň biraz soň açylanlygy habar berildi. Abhaziýa we Günorta Osetiýa 1990-njy ýyllaryň başynda Sowet Soýuzy darganynyň soň Gürjistanyň dolanýarşyndan bölünip aýryldy. Rus güýçleriniň 2008-nji ýylyň Tomsunyny Tbilisiň Günorta Osetiýany ýerine almak üçin eden finansygyna gaýtawul bermek hemde Gürjistanyň ýeňilmegi bilen tamamlanan 5 günlük uruşdan soň Moskwa bu iki Sowetiň garaşsyzlygyny ikrar etdi. Köp ýurt Abhaziýany şinlik hem Gürjistanyň bir bölegi hasaplaýar we öz başda ýurt tökmünni ikrar etmeýär. Abhaziýanyň resmi habar gurulugy Apsny Press Bajaniýanyň howpsuzlyk geňeşiniň mejlisini respublikanyň avtolow ýolunyň bir kanun petiklenmegine getiren ýagdaý sebäpli çağıranlygyny habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä, hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylary Bajaniýa bir kanun hereketleriň öňüni almak üçin nähil çäreleri görjekdikleri barada hasabat berdiler. Oppozisiýadaky Halk Agdybirligi Forum partiýasynyň lideri Aslan Bartsitis oppozisiýa aktivistleriniň Russiýa bilen Abhaziýanyň täzelikde gol çeken maýa goýum işleri alalaşygyna garşy protest ýerlerini aýtdy. Bu alalaşyk Rus firmalaryna bölünji Sowetdäki guruluşyk taslamalaryna maýa ýatyrmak hukugyny berýär. Abhaz oppozisiýasy bu alalaşyga garşy we 15-nji noýabrda onuň mejlisde tasdiklanjak gününe protest geçirmegi meýilleşdirýär. Russiýanyň howpsuzlyk guruluklary bilen ilteşikli Telegram kanaly aktivistleriň Abhaziýada köpü gurulu toplumlaryň gurulmagyna garşy çykýanlyklaryny aýtdy.